Bilgi Üniversitesi'nde okuyan gadyrdan talipler. Bilgi Üniversitesi'nde ders seçimler näle edilýär diýip gatykän soradyňyz. Alyň size jogaby. Bu videony dostlaryňyza, ýani Bilgi Üniversitesi'nde okuyan gadyrdan taliplerimize hökman ugradyň. Olaryň işine yarasyn. Geldik maglumatymyza. Bilgi Üniversitesi'ne ders seçim etmek üçin ilk bilen telefonlaryňyzda bilgisiz, ýani üniversiteniň öz programmasy bolmaly. Programmanyň içine girýäňiz, ders seçim bölümünden özüňiziň wagtyňyzy, ýani gaýsy wagtda randewu alýaňyz, randewuňyza görä ol wagtda, şo günni, şo sagatda özüňiz öz ders seçimleriňizi ýerine ýetirýärsiňiz. Randewu alman, dersi seçip bilmeýärsiňiz. Şoň üçin randewuňyzy alyň, ýöne hökman ýadyňyzdan çykarman, şol sagatda, şol günde ders seçim etmelisiniz. Ýöne serhesaply, dogry bir şekilde dersleriňizi üstünlükli seçin. Başga desän maglumatyňyz bar bolsa biz bilen habarlaşyň ýa-da kommentariýamyza ýazyň. Alazim hemişe siz bilen.